Salam ildeşder, hemmeňizi YouTube kanalynda hoş gördük. Bu men barmak basyp Hytaý dilini öwredýän Saryhan. Videomyzyň bu edeki sany Hytaý dili başlangyç kursynyň 7-nji sapakda bolar. Bu edeki videomyzda mowzuň ady 今天几号? Yani şuň näçesi? Bu edeki video sapagymyzda biz ay günüň hepdäniň Hytaý diline nähili aýdylyş hakda öwreniriz. Bugünkü video sapakda öwrediljek ilkinji dialog ýa-ni şu ýerde ýerleşdirilendir. Gelin olary bile okap, terjime edip öwrenelim. Men dialog okaýyn, sizem ýerinden aýtalam. 请跟我读。请问今天几号？今天9月1号。今天星期几？星期三。Görýän bolsaňyz, bu dialogyny bilen biz jemi 6 sany täze söz öwreniriz. Bugünkü öwrenjek ilkinji täze sözümüz ol 请diýip okalýar. Ol Rusça diliniň diýen manyny aňlatýandyr. İkinji öwrenjek sözümüz bolsa 问 diýip 4-nji tony okalýar. Yani soramak diýen manyny aňlatýar. 请问şu iki söz bile gelenine yani soramağa Rusça diliniň diýip türkmençe terjime etse bolýar. Bugünkü öwrenjek 3-nji sözümüz bolsa ol 今天diýip 1-nji tony okalýar. Yani şuň diýmegi aňlatýandyr. İndiki söz bolsa yani how yani seni, nomer, fan diýen manylary sözlemde aňlatyp gelýär. Bu görýän hieroglifyňyz, bu görýän sözüňiz ol ýö diýip okalýar. Ol bolsa yani türkmençe ay diýmegi aňlatýar. Bu dialogyny bilen öwrenjek iň soňky sözümüz bolsa ol 星期yani hepde diýmegi aňlatýar. Bu söz hem bu sözüň iki hieroglif hem birinji tany okalýar. Gelingen bolsa bu dialogy barwardan sözme-söz türkmençe terjime edelim. İlkinji sözüm 请问今天几号? 请问soramağa Rusça diliniň. 今天şuň几号näçesi? Soramağa Rusça diliniň. şuň näçesi? 今天şuň 9月 yani sentyabr aýynyň 1 号 1. Yani şuň sentyabr aýynyň 1. 今天星期几？今天星期几？yani şuň hepdäniň haýsy güni? 星期三 yani çarşamba. Indiki dialog geçeceğiz. Gelin bolsa bugünkü video tapamyzyň ikinji dialogyny bile öwrenelim. Mene okaýyn, sizem ýerinden aýtalam. 请跟我读。昨天是几月几号？昨天是8月31号，星期二。明天呢？明天是9月2号，星期四。Bu dialogyny bilen biz täze iki sany söz öwreniriz. Olar şulardan ibaret. 昨天yani 昨天diýip okalýan söz ol dün diýmegi aňlatýar. Bu görýän sözüňiz bolsa ol 明天diýip okalýar. Türkmençe terjime etsek ertir diýmegi aňlatýar. Gelin bolsa bu dialogy terjime edelim.
昨天是几月几号? Yani dün ayın günün neçesi? Yani 昨天是几月几号? 昨天是8月31号 星期二. Yani dün Ağustos ayının 8 Ağustos ayının 31'i. Yani 星期二 olsa ol Türkmençe sişenbe demeyi anlatır. 明天呢? 明天呢? ertir. 明天是9月2号 星期四. Yani 明天是 ertir sentyabr ayının 2'si. 星期四 yani perşembe. Eniki diyalog edeceğiz. Gelin olsa bugünkü video tapamızın ahirki diyaloğunu hem öğrenelim. Ben okuyayım size elimden aytalan çingen modu. 明天星期六你去学校吗？我去学校。你去学校做什么？我去学校看书。Bu diyaloğun söylen biz şu öğren tədisizlerinizi öğrenip geçeriz. Bu öğren hieroglifiniz ol çü. Çü deyip okurlar. Yani 4. tonla. Ol Türkmençe gitmek diyen manini anlatır. Bu öğren sözünüz olsa ol 学校. 学校 deyip okurlar. Ol olsa yani mektep demeyi anlatır. Kan. Kan. Bu söz olsa yani okumak ya da görmek diyen manini anlatır. Yani ol iki manini anlatıp bilir. Bugünkü öğrenecek en son sözümüz olsa ol şu deyip okurlar. Yani Türkmençe tercüme etsek kitap demeyi anlatır. Gelin olsa bu diyaloğu sözümüze tercüme edelim. 明天星期六 yani ertir şenbe yani 星期六 şenbe. 你去学校吗? 你 sen mektebe gidecek mi? 你去学校吗? 我去学校 yani men mektebe gidecek. Yani 我去学校. 你去学校做什么? 你去学校做什么? Yani bu sözlerimi Türkmençe tercüme etsek sen mektebe gidip ne edecek? 做什么? Ne edecek? Sen mektebe gidip ne edecek? 我去学校看书。我去学校看书. Bu sözlerimi Türkmençe tercüme etsek men mektebe gidip yani kitap okuyacak diye manini anlatyandır. Bugünkü öğrenecek ahli diyaloglarımız şulardan ibaret. Eğer de şu diyaloglara değişli meseleniz olsa aşağıda tesvirlerde yazıp bilirsiniz. Endik sahipa geçeceğiz. Hytaý diline senaның aýdylyşy. Hytaý diline sena aýdylyna ilki bilen uly birlikler, soň bolsa kiçi birlikler gelýär. İlki bilen ay, soňra bolsa gün, yani ýa-da aýyň plançasy. Ondan soň bolsa hepdäniň güni aýdylýar. Gepleşik diline aýyň plançasy diýip aýdylyna how diýip okulýan hieroglif söz ulanýar. Ama edebi diline aýyň plançasy diýip ýazylana bolsa, onda r diýip okulýan söz ulanýar.
Aşakda meselemler berilen, gelin olary buradan okalyň. Hemde senäniň Hytaý dilini aýdylyşyna ünseriň. 9月1号 yani sentyabr 9月1号 sentyabr aýynyň 1-i 星期三 çarşembe 9月2号 星期四 sentyabr aýynyň 2-si penşembe 5月31号 星期二 yani may aýynyň 31-i sişenbe. Yani görýän bolsaňyz, Hytaý diline sen aýdylanyna ilki bilen ay aýdylýar, ondan soň gün ýa-da aýyň plançasy, ahyrynda bolsa hepdäniň güni aýdylýar. Indi kahypa geçýäs. Gelin indi bolsa atlaryň sözlemde habar bolup gelişi hakda öwreneliň. Hytaý diline atlar sözlemiň habary bolup gelip bilýärler. Yani sözlemiň habary atlardan hem düzülip gelip bilýär. Esasan hem ol ýaş, wagt ýa-da sen aýdylanyna şeýle ulanylandyr. Aşakda meselemler berilen, gelin olary birden okalyň. 我的汉语老师33岁。我的汉语老师33岁。Yani şu sözlemde 33岁 yani 33 yaş sözlemiň habary bolýar. Indi sözleme geçýäs. 明天星期三 bu sözlemde bolsa sözlemiň habary 星期三 yani sözlemiň habary atlardan düzülendir. 今天9月1号 今天9月1号 yani sentyabrın aýynyň 1-i bu sözlemde habar bolup gelýär. Indi kahypa geçýäs. Gelin indi bolsa 联动句 yani biri bilen baglanşykly bir näçe işliklerden düzülen sözlem hakda öwrenip geçelim. Yani men 联动句sözüni biri bilen baglanşykly bir näçe işliklerden düzülen sözlem diýip şeýlerek terjime etdim. Bu näme? Yani biri bilen baglanşykly bir näçe işliklerden düzülen sözlemiň habary 2 ýa-da 2den köp bolan işliklerden düzülendir. Şu ýerde görýän bolsaňyz, bular sözlemiň eýesi, bu böle bolsa sözlemiň habary bolup gelýär. Yani sözlemdäki soňky gelen işlik, ilki gelen işlegiň maksadyny aňlatyp gelýär. Yani sözlemdäki soňky gelen işlik, ilki gelen işlegiň maksadyny aňlatyp gelýär. Birinji işlegiň soňundan gelen bir ýeri aňlatýan sözler käbir ýagdaýlarda taşlanyp ýazylman hem gelip bilýändir. Gelin şu ýerde berilen meselemleri bile okalyň. 我去中国学习汉语. Görýän bolsaňyz, bu ýerde şu sözlemde iki tane işlik var. Olaryň biri çü, yani gitmek, biri bolsa şeşi, okumak diýen işlik. Yani şu iki işliň arasynda gelýän bir ýere aňlatýan söz taşlanyp hem bilýändir. Yani şu sözlemi 我去学习汉语diýip aýtmak hem bolýar. Indi sözleme geçýäs. 我们去中国饭馆吃中国菜. 我们去中国饭馆吃中国菜. Yani bu sözlemde hem yani 中国饭馆 yani Hytaý naharhanasy diýen söz hem taşlap hem bilýändir. Taşlap aýtmak hem bolýandyr. Indi sözlem 我去学校看书. Bu sözlemde bir ýeri aňlatýan, yani 学校 mektep diýen söz hem taşlap aýtmak hem bolýar. Yani 我去看书 ýa-da 我去学校看书. Görýän bolsaňyz bu tabliçaň içinde aýlaryň atlary ýerleşdirilenler.
Hytaý diline aýlaryň aýdylşy, aýlaryň atlarynyň aýdylşy ören yeňil. Yani öňüne san goýan, ilki sany aýtýan, ondan soňra ýö, yani aý diýip aýdaýmaly. Yani görýän bolsaňyz, ýanwar aýy, birinji aý, yani ýö şeýle aýdylýar. Gelin men bulary bir-birinden okap çykaýyn. Siz bolsa olary öňsli diňleň hem-de gaçsy bilen ýerine ýetiriň. Çinkä modu. 1月 2月 3月 4月 5月 6月 7月 8月 9月 10月 11月 12月 görýän bolsaňyz, Hytaý diline aýlaryň aýdylşy şeýlerek. Bu ýerde bolsa, hepde günleriniň atlary Hytaý diline aýdylşy ýerleşdirilenler, olar şeýle okalýar, izinden aýtalan, çinkä modu. 星期一 星期二 星期三 星期四 星期五 星期六 星期日 星期天. Yani Hytaý diline hepdäniň günleriniň aýdylşy hem ören aňsat. Görýän bolsaňyz, ýekşenbe, yani 7-nji gün Hytaý diline 2 san aýdylşy usuly bar. Olaryň biri 星期日 hem-de 星期天. Bularyň ikisini hem ýerini çalyşyp arkaýyn ulanyp bilersiňiz. Indiki sahypa geçýär. Bu hukmada görýän bolsaňyz, bir näçe soralar ýerleşdirilenler şu ýerde. Olar siz häzirki ýagdaýyňyza görä soralara jogap berip bilersiňiz. Gelin men bulary bir-birinden okap çykaýyn. Olary öňsli diňleň. 今天几月几号星期几? Indiki soraw. 明天几月几号星期几? Indiki soraw. 昨天几月几号星期几? 明天你去哪儿做什么? Inson soraw. 星期日你去哪儿做什么? Bugun mansiz şu sorawlara edil häzirki ýagdaýyňyza görä jogap berip ýerine ýetirip bilersiňiz. Indiki günpa geçýäs. Bugun hukmada bolsa şu boşluklaryň ýerine jogaplary ýazyp ýerine ýetirip bilersiňiz. Edil şu ýerde de şeýle. Yani şu boşluk ýerlere degişli sözleri ýazyp ýerine ýetirip bilersiňiz. Gelin bolsa pinin hakda biraz öwreneliň. Iki wagny sözleriň tonlarynyň biri bilen utlaşyp gelşi. Yani ikinji tonyň beýleki tonlar bilen utlaşyp gelmesi. Yani ikinji ton beýleki tonlar bilen bile gelenine olar şeýle okalýar. 时间 时间 银行 银行 词典 词典 蓝色 蓝色. Egerde ünseren bolsaňyz, yani ikinji ton beýleki tonlar bilen bile gelenine, yani şeýle okalýar. Bunu siz özüňiz hem agatsy bilen gaýtalap öwrenip bilersiňiz. Indiki tappa geçýär. Görýän bolsaňyz, bu tapliçaň içinde bir näçe sözler ýerleşdirilenler. Men o sözler okaýyn, siz bolsa tonlaryň biri bilen utlaşyp gelişini ünsli diňläň.
请跟我读国家昨天明天年轻楼房篮球明年长城苹果啤酒牛奶游泳环境寒假牛肉游戏bu sözleri okuluşuna ünsürüp dinlersiniz deyip umid edýän. Bu erke video tapamyzda pinyin bölümüne öwrenjek ähli şolardan ibaret. Indi tahypa geçýär. Buňky video tapamyzyň hieroglifden bölümüne öwrenjek zatlarymyz şu aşagdakylardan ibaret. Olary ünsürüp dinleň. Gelin ýönekä hieroglifler bilen tanışyp geçelim. Buňky video tapamyzda öwrenjek ilkinji hieroglifimiz ol s. S diýip okalýar. Bu hieroglif 4 demegi aňlatýar. Bu hieroglif ilk başta ol şeýle ýazylýardy, ýani 4 san çyzyk. Soň bu şekilde geçýär. Soň bu şekilde häzir günü bolsa 4 tip s 4 tip okalýan hieroglif şu şekilde ýazylýar. Bu hieroglifin ýazylyşy derli, ýani şu ýerde ýerleşdirilen. Bu görýän hieroglifiňiz bolsa ol u diýip 3-nji tony okalýar. Ol 5 demegi aňlatýar. Bu hieroglif başta şu şekilde ýazylýardy. Soň bolsa bu şekilde geçýär. Häzir günümizde bolsa, ýani şu görýän şekilde ýazylýandyr. Ol 5 demegi aňlatýar. 5 diýen hieroglifin, ýani u diýip okalýan hieroglif şu ýazylyş ýerlikliginedir. Mundan daşary ýönekä hieroglifler bilen ýene bir bilen tanışyp geçelim. Bu görýän hieroglifiňiz ol şu diýip okalýar. Bu hieroglif hakda men ýaňy dialogumyzyň birine aýdyp geçipdim, ýani kitap diýmegi aňlatýar. Bu hieroglif başda ol hat ýazylýan çotkany syýa batyryp hat ýazmak diýen manyny aňlatýandy. Häzir günümizde bolsa ol kitap diýmegi aňlatýar. Bu hieroglif başta ýani şu şekilde ýazylýardy. Bu şekil bize näme ýatlatýar? Ýani ünsür seresseňiz, ýani hat ýazylýan çotkany syýa batyryp duran şekilde meňzeýändir. Ol başta şu şekilde ýazylýardy, soň bu şekilde häzir günümizde bolsa şu diýip okalýan hieroglif, ýani kitap diýmek şu şekilde ýazylýar. Hieroglifin ýazylyşy derli, şu ýerde ýerleşdirilen. Indi tahypa geçýär. Hieroglifleriň ýazylyşynyň guruluşy. Egerde ýadyňyzda bolsa, videomyzdan geçenki sanyna biz hieroglifleriň ýazylyşynyň 2 san guruluşy bar diýipdik. Olaryň biri HTG, ýani aýry-aýry böleklerden düzülen guruluş, beýlekisi bolsa DUTG, ýani bütegi bir guruluş. Bugün biz ýani aýry-aýry böleklerden düzülen guruluş hakda öwrenip geçer. Aýry-aýry böleklerden düzülen guruluşa ýani 2 sany guruluş degişlidir. Olaryň biri çep-sag guruluş, ýani zo-yo-je-go. Beýlekisi bolsa çep, merkez, sag guruluş, ýani zo-jong-yo-je-go degişlidir. Çep-sag guruluş ýani şu şekilde. Çep, merkez, sag guruluşy bolsa ýani şu şekildedir. Çep-sag guruluşa nähili hieroglifler degişli. Ýani çep-sag guruluşa şu görýän hieroglifleriňiz degişlidir. Egerde biler bolsaňyz, Hytaý diline hieroglifler ýazylanyna, olar şular ýaly 4 turşlugyň, ýani kwadratyň içinde ýazylýandyr. Bu görýän hieroglifiňiz ni diýip okalýar. Ol çep-sag guruluşa degişlidir. Sebäbi bu hieroglif ýani 2 bölekden durýar. Şu bölek hem de
şu görýän bölüňiz. Ol çep hemde sag bölükden düzülendir. Bu hieroglif hem edil şolunýaly şu çep bölügi bu bolsa sag bölükden düzülendir. Yani şu iki hieroglif ol çep sag guruluşa değişli. Çep merkez sag guruluş buna değişli hieroglifler haýsylar? Çep merkez sag guruluşa değişli hieroglifler yani şu görýän hieroglifleriňizdir. Yani şu hieroglif ol bir näçe bölüklerden bölünýär. Yani çep bölükden, merkez bölükden hemde sag bölükden düzülip ol bir hieroglifi emele getirdi. Bu hakda siz diňe bilseňiz bolýar, bu arada siz ýat tutmak gerekdir. Bunu näme üçin bilmeli? Haçan siz hieroglifleri ýatdan öwrenýänizde şeýdi bölükleri hieroglifleriň bölünýänini bilseňiz, onda siz hieroglifleri aňsat ýat tutarsyňyz. Innik sahypa geçýäs. Hieroglif hakynda biziň ýene-de bir bilmeli zadymyz bar. Ol hem Hytaý hierogliflerindäki radikallar, ýa-bolmasa açarjyklar. Gelin bu ýerdeki videomuzda şu görýän radikallar, ýani açarjyklar hakda öwrenip geçelim. Bulary şu iki görýän çyzyklaryňda oňa radikal açarjyk Hytaýça bolsa pian-pang diýip adlandyrylýar. Şu radikal, şu açarjyk, ýani 3 damja suw şekeline meňdeýän şu radikal hierogliflerde duş gelse, diýmek ol hieroglif suw bilen baglanşykly. Eger şu ýerde görýän bolsaňyz, h diýip okalýan hieroglif ol derýa diýmegi aňlatýar. Yani ünsören olsaňyz şu ýerde 3 tane 3 damja meňdeýän radikal, ýani açarjyk bardyr. Şular ýaly 3 damja meňdeýän şu açarjyk gelen yerinde edil hemme hierogliflere däl, ýani hieroglifleriň aglaw we köp bölegi, ýani suw bilen baglanşyklydyr. Bu görýän radikal açarjygyňyz bolsa, esasen gepleşmek, ýani geplemek ýa-da dil bilen baglanşykly hierogliflerde duş gelýär. Eger şu hieroglifi insert etseňiz, şu hieroglifiň çep bölegi, ýani şu bölegine şu açarjyk yerleşdirilendir. Bu hieroglif ýü diýip okalýar. Ol bolsa türkmençe terjime etsek, ýani dilini aňlatýar. Bu radikallary bize öwrenmegiň näme ähmiýeti bar? Eger siziň öňüňizden şular ýaly hieroglifler gelende, olar siz okumadyk ýa-da geçmedik, duş gelmedik hieroglifiňiz bolsa, siz olary şu radikallaryň, şu açarjyklaryň üstü bilen olaryň manysyny çaklap bilip bilersiňiz. Yani şu hieroglifde 3 tane, yani sandiyen şöy diýip okalýan radikal, yani 3 damja meňdeş, 3 damja suw şekeline meňdeş radikal geldi diýmek, şu hieroglif suw bilen baglanşykly. Bu ýerde bolsa, yani şu görýän hieroglifiňiz geldi diýmek, bu hieroglif, yani geplemek ýa-da dil bilen baglanşykly diýip şeýdip özüňiz çaklap bilip bilersiňiz. Buňky video tapamyzda radikallara değişli öwrenjek tatlarymyz şulardan ibaret. Innik sahypa geçýäs. Görýän bolsaňyz, bu ýerde bir näçe soralar ýerleşdirilen. Bu soraları siz şonky öwrenen zatlarymyzy hassa berkitmek üçin ýerine ýetirip bilersiňiz. Yani bugünkü mäni siz 2 adam bolup edil häzirki ýagdaýyňyza görä bir-biriňizden sora jogap alyşyp ýerine ýetirip bilersiňiz. Gelin men bulary birden okap çykaýyn, siz bolsa olary öňsürip diňleň. 今天是几月几号? 今天星期几? 明天是几月几号? 明天星期几?
明天你做什么？明天我去. Yani şu boşluk yerlere siz bir-birinizden soru cevap alıp bugün məni yerine getirip bilersiniz. İndik sahipa geçeceğiz. Bu yerde de ediliş onun yali bir gönükme yerleştirilenler. Bu gönükmeni siz 3-4 topara bölünüp bir-birinizden doğulan senenizi sorab onu şu tabliçaya belli edip bilersiniz. İnsonunda olsa edilen bellikleri her topardan bir adam çıkıp onları hasabat yani onları hava vermeli. Bu yerde koşmaça tari söz verilen yani 生日 yani doğulanın demeyi anlatır. Bugünkü video tapamızda öğrenecek ahrizatlarımız şulardan ibaret. Eğer de video göğünüzden turan olsa, size azıcık olsa peyda isteyen olsa ona like basıp öz dostlarınızdan paylaşıp beni gollap bilersiniz. Eğer de bugünkü video tapamızda değişli meseleleriniz, sorularınız olsa aşağıda tesirlerde yazabilirsiniz. Başardığımdan sorularınıza cevap veririm. Onun ama indiki videomuzda görüşencek hoş, sağ olun.